Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Azerbaýjanyň prezidenti Transxazar wagtda gazy aktyrjak tarapyň belli bir netije gelmelidigini aýdýar. 25 awgustda Germaniýa Federatiw Respublikasynyň kansleri Angela Merkel'iň Azerbaýjana eden saparynyň dowamyny Yurdun prezidenti Ilham Aliýew bilen geçiren gepleşikleriniň ýygyny geçirilen medpuat ýygynyny Aliýew Transxazar barada çykyş etdi. Elbetde Transkaspi geçirjisi wagtda üç aşyr döwletlerden ziyada gazy iýeçilik edýän tarap hassa gyzyklanma bildirmeli. Bu meselede tranzit döwletler inisiatiwa bilen çykyş etmediler diýip Orsiýanyň tas maglumat gullugy hemde Azerbaýjanyň resmi türkmen medpuaty bilen alalaşykly iş alyp barýan Trend habar gullugy Aliýewiň sözlerini getirdi. Şonuň üçin egerde Hazar deňiziniň günnügür bölegi öz gadyny Azerbaýjanyň şäherinden dünýä bazaryna çykarmagy kararlaşdyrsa, şonu biz elbetde muňa uly gyzyklanma bilen çemeleşip belli bir netije geleriz. Ýöne bu mesele boýunça ilki biz däl de garşy tarap belli bir netije gelmeli diýip Aliýewiň sözleri medpuat serişdelerine sitirlendi. 12 awgustda Gazagystanyň Aktau şäherinde Hazarýaka döwletleriniň prezidentleriniň gatnaşmagyna geçirilen sammitde Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmegi bilen energiýa bilermenleri Transkaspi geçirjisiniň ökbalynyň aýdyňlaşanyny aýdyp çykyş etdiler. Energiýa boýunça halkara bilermenler şu wagt içinde Transkazar geçirjisi wagtda hususan Orsiýet bilen Iranyň daşky gurşawy mysal getirip bu taslama garşy çykyp gelendigini aýdýarlar. Orsiýetiň Daşary işleri ministrligi Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginden 5 gün soň ýaýradan sonra jogap beýanatyny suwlarynyň çäginden geçirji çekilýän döwletleriň özara iki taraplaýyn ulalaşyk esasyny suw astynyň geçirji çekmäge olara ruhsat berilýändigini ýene-de bir gezek ýatladyp, daşky gurşaw boýunça mesele ýüze çykan halatyny welin Hazarýaka döwletleriniň ählisiniň bu meseleye gatnaşmagy hukuklydygyny talýar. Galbertede Türkmen prezidentiniň hemde Türkmenistanyň resmi medpuatynyň Hazar üstü geçirji boýunça dymyşlygy uzağa çekdi. Ümsümlik uzağa çeken soň ahyrsan goňşy prezidentiň özü Merkel'iň gapdalyna durup bu mesele wagtyna garşy tarapyň belli bir netije gelmelidigini ýatlatmaly boldy. Reuters'ın maglumatlaryna görä Germaniýa häzirki wagtda Azerbaýjanyň soňlugy bilen regionaky beýleki ýurtlar bilen bir hatarda Türkmenistandan hem gaz satyn almagy maksat edinýär. Halkara energiýa bilermeni John Roberts Transxazar boýunça türkmen tarapynyň dymyşlygynyň mümkin bolan sebäpleri barada awgustyň ortasynda Azatlyk radiosyna gurrun beripdi. Bilermeniň ananjyna görä birinciden Orsiýet bilen Türkmenistanyň arasynda bar bolan howpsuzlyk gatnaşyklaryny nazarda tutup prezident Berdimuhammedow Orsiýetiň Transkaspi wagtda närazyçylygynyň ýokdugyny anyk göz ýetirmek isleýär. Ikinciden Türkmen prezidenti Transkaspiden ziyada Türkmenistan bilen Orsiýetiň arasyndaky gaz sewdasynyň öňkü şertler boýunça täzeden dikeldilmegine has bil baglaýar. Şol sebäpden ol Hazar üstü geçirjini jemgyýetçiligi aýan ýagdaýda gün tertibine girizmeýär. Konwensiýanyň kabul edilmeginiň ýygyny 15 awgustda Berdimuhammedow Orsiýete sapar edip Soçyda Putin bilen gepleşik geçirdi. Türkmen medpuaty bu maglumaty iki lider gaz tuksuz maslahat etdiler diýip habar berenne bolsa, maslahatyň anyk mazmuny onu Transxazaryň maslahat edilip edilmänligi henizem sırlygyna galýar. Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýewiň Türkmen tarapyny Transkaspi wagtda gaýrata galmaga çagyrýan ähengde çykyş edýän wagty, häzirki wagtda Türkmenistanyň görnüşinden has möhüm çäre, ýagny Amul Hazar 2018 awtoralysyna taýýarlyk görülýär. Prezident telewiziýinde özüniň düzenli aýdylýan awtolowda garagymna maşyn sürüp ulgum gum depelerine çäge watan ulugy gumdan çykarýar. Transkaspi uruluşyna işe girişilen halatyny onuň üstü bilen türkmen gadyny Azerbaýjana, ondan aňry Türkiýanyň üstünden tanapa birigip Ýewropa aktyrmak gözeňinde tutulýar. Bu taslamanyň guruluşyny Ýewropa Birleşigi goldap çykyş edip gelýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 12 iýuny tanapyň Türkiýede geçirilen açylış dawratyna gatnaşmady. Kaspi konwensiýasynyň kabul edilmeginiň öň ýany Rus medpuatyny Ors türkmen gaz sewdasynyň täzeden ýola goýulmak ähtimallygy barada maglumatlar peýda bolupdy. Azatlyk radiosu YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medpuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosu, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomoşaçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbullu yeni bir Türkmenistan'ın zenanın söýgülisi tarapından öldürüldüğünü aýdylýar. Milliyet gazetesi wakanyň 21 awgustda ýagny Türkiýede Gurban bayramynyň bellenilýän ilkinji güni akşam saat 8 tugurunda İstanbul'un Fatih etrafynyň Muhsine Hatun mahallesinde bolanyny ýazýar.
Türk telekanallarına görkezlen habarlarda öňe sürülüşine göre Remzi S. atly 61 ýaşyndaky Türk raýaty 52 ýaşyndaky Türkmenistanyň Nazira Babajanowa atly söýgülsi telefona jogap bermäni sebäpli onuň kum kapy diýen ýerde ýaşaýan öýüne barypdyr. Adam aýaly öýüne güllülep, ýy ýanyndan bir näçe gezek pyçaklap gaçyp gidipdir. Hadisa makaly öýde bolan Parahat ýy atly jorosy bolsa, penjereden gyýgyryp daşardakylardan kömek sorapdyr. Agyr yaralanan Nazira Babajanowa hastahana äkidilip barýarka tiz kömek ulugynyň içinde aradan çykypdyr. Howpsuzlyk kamerasynyň suraty düşüren video şekli bilen jorosynyň maglumatyna salgylanan Fatih etrafynyň polisiýa işgärleri jinayatda güman edilýän İstanbulyň Sultanbeyli diýen ýerine tapyp göz astyna alypdyr. Beýleki tarapdan İstanbuldaky migrantlar wakanyň türk medpuatyna aýdyrşyndan biraz tapawutly bolanyny öňe sürýärler. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny soran özüniň merhumyň owadyşydygyny aýdan zenan bolsa, ol öýde biri ahally, ýene biri marly we beýleki iki semlewaply 4 türkmen aýal ýaşaýar. Olaryň her biriniň gezýänleri bar. Öýü olaryň söýgülleri tutup beripdir. Öýüň kireyi 1600 lira, ýagny häzirki kursdan $260. Ulanýan telefonlarym gezýänleriniň adyna resmileşdirilen. Nazira Babajanowa Lewabyň kommunal hojalyk idarasynyň owalky işgäri. Wakanyň bolan güni hemmesi öýde bile oturup iýip içipdirler. Soň bilinmeýän sebäpden iki söýgülüniň sözi adaşypdyr. Uruş başlanyna ahally we marly zenanlar öýden gaçyp gidipdir. Ýanyndan alan Lewaply jorosam gyýgyryp adamlary kömege çagyrypdyr. Oň atalanyny bilýän, ýöne soň pyçaklananyny bilenmok. Merhumyň aýal ogany bilen ýeňenem İstanbulda işleýärler diýip Azatlyk radiosyna waka barada öz pikirini aýtdy. Hostarlarynyň, tanışlarynyň we owadaşlarynyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, merhumy ýurduna iýermek üçin Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasyna ýüz tutulanyna hiç gili kömek eden bolmandyr. Olaryň öňe sürmegine görä, konsulhananyň işgärleri gaýtam gaty gödek çemeleşipdirler. Olaryň aýtmagyna görä, hostarlary merhumyň dermanlanyp jaýlanmaga taýýar edilip saklanany we Türkmenistana uğradylmak üçin $12.000 çykdaý edipdir. Ýatlap geçsek, bu soňky bir aýyň dowamynda İstanbulda türkmen migrant zenanynyň öldürilen barada Türk medpuatyna berilen ilkinji habar däl. Redaksiýamyzda awgust aýynyň başynda İstanbulyň Awjylar diýen ýerine köýtennaly 33 ýaşyndaky Ýulduz İmamkulowanyň öýüniň öňünde pyçaklananyny görkezýän video şekil gelip gowuşupdy. 18 awgustda bolsa Türk telekanallary we beýleki media serişdeleri Türkmenistanly migrant Abilbek Tanarbergenowyň ýanyndaky aýalyny öldürmekde güman edilýäniň tapylyp tutsak edilendigini habar berdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Demirgazyk Kiprň aeroportunda Türkmenistanyň raýatlarynyň deportasiýa edilmegine degişli ýagdaýlar köpeldi. Yerli häkimetler munyň regiona barýan Türkmenistanlylar babatynda migrasiýon düzgünleriň puhtalanmagy bilen baglydygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosyna ma'lum bolşyna görä 26 awgustda Türkmenistanyň bir näçe raýaty Demirgazyk Kiprden İstanbula deportasiýa edilipdir. İstanbula uğradylan şol Türkmenistanlylaryň biri 25 awgustda Demirgazyk Kiprň aeroportunda özü bilen ýene 3 watandaşynyň saklananlygyny we bir gece gündizlik tutsak edilen soň İstanbula uğradylandygyny Azatlyk radiosyna habar berdi. 25 августа я прилетел в Кипр, и меня без никаких причин назад отправили. 25 awgustda men Kipra uçup bardym we meni hiç bir sebäpsiz ýygyma gaýtardylar. Men sebäbini soranymda türkmen raýatlarynyň indi iş wizasynyň sorulýanlygyny, şonsuz hiç bolmaýanlygyny aýtdylar. Meni bir gece gündizläp sakladylar. Elimde ýygyma biletimiň bardygy gowy bolupdyr. Meni aýal doganym garşy alsa-da, täze kanuna görä diňe ejem ýa-da kakam garşy alsa goý berýän ekenler. Emma häzirki wagtda Türkmenistanyň raýatlaryna ne iş wizasyny ne de ýaşamak üçin ruhsatyny berýärler şeýdip meni elimdäki biledim bilen ýygyma İstanbula gaýtardylar diýip 27 awgustda söhbetleşimiz gurrun berdi. Demirgazyk Kiprň Erjan aeroportunyň migrasiýa polisiýasy regiona barýan Türkmenistanyň raýatlarynyň saklanmagy bilen bagly wakalaryň ýüze çykýanlygyny tasdiklady. Polisiýanyň wekili Ali Şahynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, täze düzgünleriň güýje girmegine bir aý çemesi wagt bolupdyr. Oňa laýyklykda regiona barýan Türkmenistanyň raýatlarynda iş wizasy bolmaly ýa-da Demirgazyk Kiprde olaryň ýakyn garyndaşlary ejeti kakatı ve doğunu yaşamalı. Türkmenistan uyruklu arkadaşlar buraya gelirken ön izin olarak çalışmaya için şu gelirler. Ön izin olarak çıkartmaları lazım. Şeýle de Demirgazyk Kiprň migrasiýon resmi Ali Şahynyň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, türkmen raýatlarynyň Demirgazyk Kipra barmagy üçin talaplaryň puhtalanmagyna Türkmenistandan zähmet migrantlarynyň akymynyň güýçlenmegi sebäp bolupdyr. Ol migrantlaryň köpüsiniň bir kanundygyny belledi.
Onun öňü tirasynda azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkiýe we Demirgazyk Kipra okuw barýan ýurt raýatlarynyň ýurduň daşyna çykmagynda kynçylyklaryň bardygyny habar berdiler. Päsgelçilikleriň biri olaryň ýurduň daşyna çykmagynyň maksadyny tasdiklaýjy dokumentler bilen bagly. Dürli ýagdaýlara görä köpleriň ýurduň daşyna çykmak tinan şygyryt edilýär. Sebäbi olar hut okuw üçin barýanlygyny tasdiklap bilmeýärler. Häkimetler okuw barýanlaryň köpüsiniň okuw jaýyndan çakly katlarynyň galypdygyny anyklaýarlar. Olary Türkiýanyň elçihanasynda hem tasdiklamakdan ýüzürýärler. Universitetler bilen habarlaşmagy tinan edilende olaryň galypdygy barada pikir döredýän şüpheli ýagdaýlar ýüze çykýar. Şeýle-de häkimetleriň pikiriçe teologiýa we islam boýunça aşy bilim berýän universitetlere okuwa barýanlaryň ýurduň daşyna çykmagy ret edilýär diýip Aşgabatdaky Çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy. We soňky döwürde Demirgazyk Kipra barýan raýatlara ünsüň hasam güýçlenenligini bellidi. Demirgazyk Kipr Türkiýe barýan Türkmenistanly zähmet migrantlarynyň arasynda meşhur region hasaplanýar. Sebäbi bu ýerde olardan şu çakaçynly wiza talap edilmendi we tägatçylyga çäklendirme bolmandy. Türkmenistanyň hem Türkiýanyň arasynda wizasyz rejim saklanýar. Şol bıraktyň özünde de soňky döwürde türk mediasy Demirgazyk Kiprde türkmen raýatlarynyň gatnaşmagyndaky jinaýatçylykly wakalaryň ençemeti barada habar berip gelýär. Şol bıraktyň özünde de Türkmenistanyň Türkiýedäki elçihanasynda Türkiýede türkmen zähmet migrantlarynyň we asla migrantlar meselesiniň ýokdugyny Azatlyk radiosyna aýtdylar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Efirde siz bilen men Sähra. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklar we gyççylyklar tiz kömek uluglarynda işleýän işgärleriň dermansyz hyzmat etmegine getirdi diýip Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň Çeşme saýdýar. Dün men Maýyp agamyň gan basyşy ýokurlanyp ýüregi ejizlerinden soň tiz medisina kömegini çağırdım. Müň bahana bilen 3 saat diýende geldiler, emma olaryň ýanynda ýekece derman hem ýokdy. Adatça zerur olan gan basyşyny düşürýän ýürek üçin Karvalol ýa-da Ribaksin dermanlary zäherlenmäge garşy ýaly dermanlar tiz kömek işgärlerinde hemişe bolmaly. Gynansak-da bir sany şpritz hem ýokdy diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran Çeşmemiz bellidi. Ol mundan ozal Türkmenabad şäheriniň ençeme ýaşaýjysynyň tiz kömek ulogynyň we işgärleriniň derman öpçünçiliginiň ören petsegi barada gurrun berendigini aýdyp, ýönümini bu derejededir öýtmendim diýdi. Azatlygyň söhbetdeşi bu ýagdaý barada tiz kömek ulogyny işleýän lukmanlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş bolandygyny we olaryň munyň sebäplerini döwlet tarapyndan hiç ýyly dermanyň berilmeýändigi bilen düşündirendigini gurrun berdi. Tiz kömek lukmanlary dermanlar özleriniň satyn almaly edilendigini aýtdylar. Bir sancym Ribaksin 10 manat, gan basyşyň ýokurlananda ulanylýan iň arzan derman 40 manat, bir sany spirt 10 manat. Bulardan başga ençeme derman we medisina enjamy hem gerek. Her gün bir etrapdan 20-30 sapar tiz kömegi çağırýarlar. Haýsy birine derman ýetirip bolýar. Alýan aýlygymyz ujypsyzja diýip tiz kömek işgärleri aýdýarlar diýip Çeşmemiz sözüni jemledi. Azatlyk radiosu ýokurda gurrun edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenabad şäher häkimligi we tiz kömek merkezi bilen habarlaşanda bu maglumatlary ne tasdiklatmak, ne de inkar etdirmek başartdy. Belläp geçsek, budjet işgärleriniň köpçülikliğin çärelere geýmeli egin eşiklerini ýa-da olurda etjek çykdyjylaryny öz hasabyna amala aşyrmalydygy barada munun ozal hem maglumatlar gelip gowşupdy. Emma döwlet tarapyndan dermanlar bilen üpçün edilmeli we ilata muht hödürlenýän tiz kömek gullugynyň dermanlary işgärleriň boýnuna dakmagy bilen baglanşykly ýagdaý ilkinji gedek ýüze çykýar. Soňky aýlarda Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň has ýiti duýulýandygyny, beýle karitler bilen bir hatarda dermanlaryň bahasynyň ýokurlanýandygyny we olaryň käbir görnüşlerini tapmagyň barha kynlaşýandygyny Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berýärler. Soňky 6 aýyň dowamında dermanhanalardaky dermanlaryň bahalary ortaça 40-50% gymmatlady. Olaryň narhyny mundan 1 ýyl ozalky
bahasy bilen deňeşdireninde bu gymmatlamanyň 100% barabar bolandygyny görse bolýar. Saglyk ätýaşlyk pasportyna girýän dermanlara saglyk öýlerinde resept ýazylyp berilse-de, şol dermanlaryň köp görnüşleriniň dermanhanalarda ýokdugy aýdylýar. Şol bir dermanhananyň resept bölüminde ýok dermanyň dermanhananyň dermanlary dolu bahasyna satylýan bölüminde bardygy ören gen galdyrýar diýip adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy geçen aýyň ahirinde Adatlyk radiosyna gürrüň beripdi. Adatlyk radiosu Telegramda. Bizi Adatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Adatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Efirde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Daşowdyň güýj idaralaryny türkmenleşdirmek prosesi badaldy. Daşowdy welaýatynyň kanun goraýjy idaralarynyň düzümlerini işleýän etnik milleti türkmen bolmadyk işgärleriň we ýokary wezipeli adamlaryň milleti pasportda türkmen diýilip mejburi üýtgötürilýär. Bu barada Azatlygyň regionaly habarçy güýj idaralaryna çeşmelerine salgylanyp habar berýär. Daşowdy organy işleýän etnik milleti türkmen bolmadyk işgärleriň hemde wezipeli adamlaryň milleti mejburi türkmen diýip üýtgötürilýär. Bu habary Daşowdyň şäher prokuraturasyny, polisiýa idaralaryny şeýle-de etraplaryň sud prokuratura idaralaryny işleýän ençeme işgär we gullukçy tasdiklady diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Onun sözlerine göre bu prosesi şu ýylyň başynda wagt verildi. Şu ýylyň başyndan bäri etnik milleti türkmen bolmadyk organ işgärlerinden pasportda türkmen milletini kabul etmek barada ýokardan dilden tapşyryk berilipdir diýip habarçy aýtdy. Onun sözlerine göre güýj idaralarynyň ýol başçylary bu teklibiň kabul edilmedik ýagdaýyna degişli gullukçylaryň işlerinden boşadylmak ähtimallygyny ýatladypdyr. Pasportlaryňyzda milleti türkmen diýip ýazylmasaňyz işiňizden boşamak baradaky arzaňyzy ýazaýmasaňyz meniň elimden gelýän zat ýok diýip idaraların käbir ýol başçylary garamagynaky degişli işgärlere ýüzlenýär. Türkmenistan döwletiniň raýatlara berýän içerki pasportyny onuň eýesiniň etnik milletini görkezýän madda hen idaradan aýrylmady. Ýöne türkmenistanlaryň daşary ýurda çykmagyny we ol ýerde galmagyna mümkinçilik berýän biometrik pasportlaryny olaryň eýeleriniň etnik milleti görkezilmeýär. Şol bir wagtyň özünde Amerikanyň Birleşen Ştatlary Russiýa Federasiýasy ýaly iri döwletleriň öz raýatlaryna berýän pasportlaryny resmi namanyň eýesiniň degişli bolan etnik milleti däl de raýatlygy görkezilýär. İşten boşamakdan gorkan organ işgärleriniň ählisi öz milletinden geçip pasportlaryny ýetgetmäge mejbur bolupdyr diýip habarçy güýj idaralaryna gürrüňdeşlerine salgylany. Indi bu täzelikde türkmen adlandyrylan raýatlaryň maşgaly agzalarynyň, eni atalarynyň we dogan garandaşlarynyň pasportlaryna da olaryň milletlerini türkmen diýip üýtgetmek talap edilipdir diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Sinçiler Türkmenistanyň döwlet tejribesinde raýatlaryň şahsiýetini görkezýän resmi namalarda pasportyň eýesiniň milletini görkezmek bilen olaryň degişli bolan milli etnik toporunyň gödeňinde tutulýanlygyny, ösen döwletleriň tejribelerine bolsa pasportyň eýesiniň milleti diýmek bilen olaryň raýatlygynyň gödeňinde tutulýanlygyny taýarlar. Azatlygyň habarçysy gurrun edilýän meseleleriň sebäpleri bilen gyzyklanyp paýtagtly alymlar bilen özüniň ýokary wezipeli tanyşlary bilen aragatnaşyga geçendigini ma'lum etdi. Habarçynyň paýtagtly söhbetdeşleri bu täze girdilýän talaplaryň Türkmenistan döwletiniň dolandyrylmagyna içkin rol oýnaýan ýurt başlygynyň ýakyn töweregindäki sanagly adamyň teklibidigini öňe sürüpdirler. Halkynyň deň ýary daşary ýurda çykan türkmenleriň ýygyna dolanmajagy belli. Şol sebäpden Türkmenistanyň öňden bäri ýaşap gelýän yerli özbekleri, gazaklary we beýlekleri türkmenleşdirip, olary göçüp gitmekden saklamagy maksat edinýärler. Serhedi gorumak üçin adam gerek, olarym göçüp gitseler ýurtda adam bolmaýar. Onsuzam Türkmenistanyň maýyplar, pensionerler, çağalar we büdjetde işleýän sanlyca adamlar galdy. Esas halkymyz Türkiýede, Orsiýetde, Dubaýda çörek gözlegine diýip Azatlygyň çeşmesi sözüni jemledi. Daşary ýurda hemişelik ýa-da wagtlyň göçen türkmenistanlaryň anyk sany boýunça resmi statistik maglumatlar ele ýeterli däl. Azatlygyň habarçylary bilen gürrüňdeş bolýan ençeme türkmenistanly döwlet idaralaryna işe girmek üçin henizem 3 arka talabynyň saklanyp galýanlygyny aýdýarlar. Bu talaba laýyklykda döwlet idarasyna işe girýän türkmenistanlylar özleriniň 3 arkasy birinji derejeden ýakyn dogan garandaşlary barada maglumatlary işe girýän idarasyna tapşyrmaly. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk radiosynyň Adnaklassniki sahypasyndan hem izlerlap bilersiňiz.
Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk Radiosu bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýokary we ýörite orta okuw jaýlaryna giriş synaglarynyň tamamlanmagy bilen geçen hepde ýurdun ähli uniwersitetlerinde, institutlarynda we hüner mekteplerinde diýen okuwa kabul edilen ýaşlaryň sanawy yglan edildi. 1-nji sentýabrda ihlas bilen okuwa başlamaga taýýarlanýan studentler ýokary okuw jaýyna çağırılan ilkinji gününden ýagny 25-nji awgustdan başlap arasaçylyk we garaşsyzlyk bayramçylygyna görülýän taýýarlyk çärelerine gatnaşmaga mejbur edildi. Ýokary huzaýynyňda ýörütor huzaýynyňda howlusynyň içini edil gul pürklenýär etmeli. Hapa oşolatyň ýeke däne hem gözilmeli. Oňdaşyndan hem ýokary huzaýynyň ýerleşýän ýeriniň gatdanyndan geçýän köçeleri, ýani o huzaýynyň territoriýasynyň daşyndan oň haýatynyň daşyndaky köçeleriň urunun bir kemsiz arastyrmady etdirler hemde okuw prosesini ullanýan, ýani okuw geçilýän okuw auditoriýalarynyň da içindäki stollary, stulları, beýlekleri bir kemsiz son çyýgly trýap bilen süpürüp tot-tozany aýrymaklyk buyurulupdyr. Diýip şol ýurdun dürli ýokary okuw jaýlaryna kabul edilen ýaşlaryň ençemesine salgylanyp Aşgabatda ýaşaýan synçy Amanmurat Bugaýew gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä bu ýokary okuw jaýlarynyň studentleriniň belli bir bölegine berilen tawşyryk bolup, bu çäre 1-nji sentýabr çenli her gün ýerden saat 8-den öýlen saat 2-ä çenli dowam edýär. Studentleriň galan bölegi bolsa şu ýyldan başlap 27-nji oktýabrda däldi, 27-nji sentýabrda bellenilmeli edilen garaşsyzlyk bayramçylygy münasibetli paýtagtyň Dagdan stadionunda geçirilen taýýarlyk çärelerine gatnaşmaly edildi. Studentler bunyň birinji ýarymynda barmaly. Şondan saat 8-den başlap saat 13-çe çataýdy marşrutkalary geçýärler. Diýip synçy Bugaýew bellidi. Ýurtda geçirilen köpçüliklerin çäreleriň gatnaşyjylarynyň tasýarsyn diýen ýaly ýokary we ýörite orta okuw jaýlarynyň studentleri emele getirýär. Şeýle dolar şäherde geçirilen arasaçylyk işlerini hem çekilýärler. Bu bolsa ýaşlaryň öz okuw wagtynyň agla we bölegini auditoriýalarda däldi, çärelerde geçirmäge mejbur edilýändigini görkezýär. Studentler çärelerde giýmeli milli libaslar ýa-da sport eşikleri hem öz hasabyna almaly bolýarlar. Bellep geçsek Azatlyk Radiosyna şu ýyl garaşsyzlyk bayramy münasibetli geçiriljek dawarlara studentleriň näçesiniň gatnaşmaly edilendigini anyklamak başartmady. Emma 9-njy 14-nji sentýabr aralygynda geçiriljek Amol Hadar 2018 Avtoralysine görülýän taýýarlyk çärelerini her welaýetden 7000 çäreçiniň sanawyny tawşyrmak barada häkimliklere ýörüte görkezmäniň gelip gowşandygyny Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary habar berdiler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa öňkü tertibinde dinläp bolar. Gaderli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk Radiosynyň tolkunlarynda galyň.